Lewap vilayatynyň sebitlerine ýüpek gurçugyny mejburi ýetişdirmek mewsimi başlady. Yerli ýaşaýjylar ýüpekçilikde mejburi zähmetiň ulanylmagyndan häkimetleriň büdjet işgärlerini we kärençi daýhanlary zor bilen piýleçilige çekmeginden şikaýet edýär. Adatlyk radiosynyň yerli habarçysy Sebitin Kerki Hojamad we Köýtünagy etraplaryna ýüpek gurçugyny ýetişdirmek mewsimining başlananyny habar berýär. Ýöne pile öndürüjüler sebitde ýüpekçilik üçin zerur şertleriň döredilmänligini aýdýarlar. Zor bilen ýüpek gurçugyny ýetişdirmäge mejbur edilýän büdjet işgärleri bolsa pile önümçiligini mejbur zähmetiň bes edilmegini, oňa derek pileniň döwlet satyn alyş narhyny ýokarlandyrmak arkaly bu puwdaga gyzyklanma bildirýän daýhanlarda ýüpekçilige bolan höwesiň artdyrylmagyny teklip edýärler. Ýüpek gurçugyny mekdeplerde we idara kärhanalarda mecburi yetiştirmeli diýerler diýip bir büdjet işgäri Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä özlerinden mecburi pili öndürmek talap edilýän büdjet işgärleri özlerine ynanylan ýüpek gurçuklaryny zebile taşlaýarlar. Bu ýagdaýda ýüpekden netije alyp bolmaz diýip büdjet işgäri sözüne goşdy. Ýüpekçilik bilen meşgullanýan kärençi daýhanlar bolsa pileniň döwlet satyn alyş narhynyň ujuýupsyzlygyny, gurçuk geçişdirmek üçin zerur şertleriň döredilmänligini, tuğ dagaçlarynyň ýetmezçilik edýänligini aýdýarlar. Ýüpek gurçugyny ýetişdirýän daýhanlara 1 kilogram pil üçin 25 manat pul wady berýärler diýip bir daýhan aýtdy. Ýöne 1 kilogram pil üçin has az meşberde puluň daýhanyň eline gelip gowuşýanyny sözüne goşdy. Türkmenistanyň pili öndürmek hem pawta önümçiligine bolşýaly döwlet plan borçnamasy esasyna ýerine ýetirilýär. Adatlyk radiosu bilen gurrundaşlykda bir oba hojalyk hünärmeni ýüpekçilik puwdagyny döwletiň berk gödäwçiliginiň we basyşlarynyň gowşadylmalydygyny, mejburi zähmetden el çekip pili önümçiliginiň önüme öndürüjileri höweslendirmek arkaly ösdürilmelidigini gurrun berdi. Ýüpekçilikde mejburi zähmetden el çekmeli, adamlary adalatly hak tölemeli we işçileri iş bilen üpjün etmek strategiýasyny ulanmaly diýip hünärmen aýtdy. Onuň sözlerine görä günorta Lewapda ýüpek gurçugynyň bir ýylda 3 gezek pili öndürilmegini ýola goýmagy mümkinçilik bar. Günorta Lewapda ýylyň dowamynda 3 tapar pili hasylynyň alynmagyny ýola goýmaly, tut baglaryny artdyrmaly. Egerde döwlet pili üçin 15-20 dollardan tölew төлese, adamlar öz mellek yerlerine tuğ dagaçlaryny ekip başlardy. Ýürüýte pilehanalar ururdular diýip oba hojalyk hünärmeni Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistany pileçilik bilen meşgullanýan daýhanlar tuğ dagaçlarynyň ýetmezçiligi bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar. Ýüpek gurçuklary tut yapraklary bilen ýemitlendirilýär. Häzir pileçilikde bähwit bolmansoň gyzyklanma da ýok diýip hünärmen aýtdy. Döwletdiň öz-özüni aldaýar, peýda tas ýok diýen ýaly çykdyjysyny hem ödemeýär diýip ol sözüne goşdy. Türkmenistany häkimetler ýüpek gurçuklaryny ýetişdirmegi kärençi daýhanlaryň galy bersede, käbir döwlet idara kärhanalaryň şol sany mekdepleriň üstüne ýükleýär. Soňky sapar apreliň ortalaryna Mara sebitinde mektep muallimlerinden ýüpek gurçugy üçin 20 manatdan 70 manat aralygyna pul ýygnaldy.